Çaý gyýdym. Şokolad gyýdym. Marmelad gyýdym. Oý, näme bolýar? Eje! Gorkma, gorkma gyýdym. Neme? Goňşular remont etýär gyýdym, goňşularymyz. Hawa, elem ganjyk çyňsama. Neme, elini çüý basandyr, elini urandyr ussa. Eje, o aýalyň sesi o, aw diýýär-ä. O aýallar ussa bolýarmy? Waý, jana diýdim, diňe erkek adamlar ussa bolanok. Waý, waý, bular-a bäri geç ugrady. Sen garaş diýdim ştaýda men häzir bir jaňa diýen şu goňşular. He, bir jaňa ýetişmesene häzir. Alýo, hawa goňşy. Alýo! Näme goňşudan diýen? Öýüňi ataýlyga çöwürdiň-ä, heleýiňi seýisleýäňmi? Ol sesiňiz-ä, sesiňiz-ä däl, indi özüňiz geç urduň, näme bärik gelibem etjek bolýaň muny? Men düşünemok. Näme frontdan geldiňmi diýýän, aç öläýipsiň bir, ýuwaşrak-a, ýumruk ýaly çagany aglabam bizar boldum, o öý goňşular remont etdirýär öýüni diýip, ýuwaşrak bol-a. Men diýýän häzir barsam diýýän super klewoý diýdi, emmiş diýen häzir o güjükler bilen emleşip ýatarsyňyz, ýuwaşrak boluň öýüňizden, gelýän gohy özüňiz duýaňzokmy? Sen söýüşmese ýeňňe näme diýýäň? Sen daýyma bersene trubkany gaýrat et. Bolýa häzir berjek me. Myrat! Alo, how inim. Salowmaleýkim gowmy ýagdaý? Aleýkim aleýkim inim. Biziň aramyzda syr näle gowy saklanýar bilýäň. Heleýiň kartalaryny alyp satyp keýp etdiňiz ikimiziň aramyzda men hiç kime aýtmadym. Hawa hawa bilýän. Aýt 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 inim. Senden bir bir zat haýyş etýän. Öýden çyk. Ses gelýär diýýär erkegiň sesi bar diýýär. Çykan. Gapydan hiç kim çykmasyn menem häzir on bäş munda barýan on bäş ýigrimi munda. Nä gowçulykmy? Hiç kim çykmasyn öýdäki Bolýa. Men däl öýden ahdy oh diýip ses gelýär diýýär. Sen näme? Keýwany, o goňşy goh edýär diýen oýundaky goňşy däl eken, goňşy işde eken ha. Näme diýdiň? Hii. Asyl diýýän-ow, mundançak boýy bilen nädip onça dil çykarýar-a diýip. Hakykatdanam.